Meň bir ýegenim bar. Meň bir ýegenim bar. Täze diplomat okaltdy. Maňa diýdi, bar iki däne çörek getir diýdi. Meni gitdim Nanbaýyň Äzbekini gördüm, 17 nefer bar. Ikilenjä bardym, 18 neferdi. Üçülenjä bardym, hiç kim ýok. Fakat bir özüm. Menden başga adam ýok. Bardym muňa çörek taýa duwanyny. Iki däne çörek ber diýdim. Bar nowaňa dur diýdi. Daýy özüň maslahat edýäň, men men men, men maslahat edýän diýdim. Bar nowaňa dur diýdi. Adam ýok, nowaňa durýar. Aý men iri gidagym ýene bardym, iki däne çörek ber diýdim. Näme gulagyň eşitmeýän, gulagym lal daýy men diýdi. Bar nowaňa dur diýdi. Aý gidagym ýene geldim men. Iki däne çörek ber diýdim. Aý züňk goýberdi, bar nobara dur diýdi. Aý mende daş alakamda ýaňky nany maňa gaýnadym. Ber ber. Dyrryň, byrryň, weli aýna döwüldi. Gel agym bokurdan tutdum, meni bokurdan tutdum. Agzym bar diýdim, agzym bar diýdi. Bergim ýok sana diýdim, näce agzyň bar diýdim. Aýna näme döwýäň diýdi. Näme diýýäň diýdi, eşmäş boldum. Aýna näme döwýäň diýdi. Şu adamyň adyny men goýýan diýdi. Bir türkmen biri kän welaýat.